parvaxış iklim filan söhbetleşdigimiz dowam etdirýär. Tapara studiýa hoş geldin ýaşuly. Hoş bulduk Halmurat Bay. Gurgunmuň. Şükür. Özüňizden gorunçulukmy? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Buyur Halmurat. Tapara geçen tapar şular ýalyp gurrunlary reformaly beýleki gurrunlary degdi hökümet barada, döwlet barada. O adamlarda elbette gyzyklanma döredýär bu meseleler. Ýöne dün biziň şol watanymyzda ozul ýanky her bir harby goşunyň öz bayramçylygy bardy, bir prokuraturaň öz bayramçylyk güni bardy, bir ýanky Serhat goşunyň öz bayramçylyk güni bardy, bir KGB'ň öz bayramçylyk güni bardy. Bulan hemmejigini bir güne biriktirip Türkmenistanyna 27-nji ýanwarda bellemeledipdirler. Şol hem bellenýär. Bizde beýleki döwletlerden tapawutlykda şol 27-nji ýanwarda bir gutluk söz aýdylýar, ýa wezipe paýlanýar, ýa aýdaly bulan ýa-kyzwanyasy galdyrylýar, bayramçylykda. Bizde tersine ol mehennaň başlygyny, Milli Howpsuzlyk Ministrligiň başlygyny onuň berdiği ýaýlym berdiği general polkovniklikden onu general mayorluğa getirip 2 sany mezwany aşak düşüripdir. Ve ol ýanky Guriýer goşunyň ýa harby goşunyň ministri Günnowdyýewi oňa da soňky berkäýinji beripdir. Bütün şo halkyň ähli ýygynynyň eskerilen öz paçinonlarynyň öňünde maskara edip. Inni siz öz döwrüne şol ol harby goşun bilen akansyň gatnaşygyňyz ýok. Ýöne şol KGB strukturasyny şol alyp baran işini, olaň bir halka bolan garaýşyny, olaryň halkyň peýdasyny, döwletiň peýdasyny, ýa şo halkyň döwletiň peýdasyna işlen döwürler kimler, nähili öz döwrüňiz barada aýdyp berseňiz, has düşnükli boljak. Hem men üçin hem görüjüler, dinleýijiler üçin. Täp şol döwür bir ýanky bir sistemadan beýleki sistema geçilen döwür boldy da biziň döwletimiň ykbalyny. Şu barada aýdyp beräýsiňiz sapara. Halmurat bir filan şeyin ben aýdyşyň ýalak ýetgerçilikden kän bir uğrumuz ýok. Biziň meslegimiz we nememiz däl bu işine kän gatşyp göremok. Kän bir gyzyklanamok bolýany bir sora göreňsoň watandaş hökmünde öz düşünjämi aýdyp beren ýalňyş bolmagy mümkin, dogry bolmagy mümkin. Tende bu ýönde adam bu zatlary bilersiň. Ýalňyşan ýerim boldy düzedersiň. Birinciden sen gutluk nemäňi teretdim bu ýönde şikli. Men sen şo gutluglaryňy goşulşýan etkerdir. Olar wezipesi watan gorumlar, watanlar ýokman kerek zatdyr. Ýöne bir men gözüme ýylýan zatlar bar da. Biraz geňirek bolmagy mümkin bolan ýanky serhet bardy. Türkmenistanyň serhetleri uzundur, ulur. Misal üçin Owan we Iran tarapy ýanky berkirek gorulmaly, gorulýan ýeri bolmaly. Ýöne bir pelegi işdir, ýa bilmedim, biziň ykbalynda ýadylan zatlar serhetiň aňyrsynda da bäsinde de türkmen. Çok granýetim uzunlugyny bilýäňdäm şonu. Hawa bilýän, men olardan belet bilýän. Türkmenden gorumolrak o granýet demän serheti biraz aňyrak tüýşürseň ýene türkmen çykmaly. Onu elbette gorumaly, onu açyp bolanok. Ýöne iki tarapym jahil, cehalet içindäki nemelerde bu görgüli gulluk edýän çağajyklarymyz garip gazaryň çağasy şo paýty bören yarym towatly
oğlancuklar olmalılar. Tabi yani bu dünyanın eşiretini görüp görülen çağatı o taylak giden okta kalaptın. Hak Doğru görüňär. değil. Ben şu prezidentlerin çağatının ya da bir şu dünyanın eşiretini görüp görülen çağatının şu tayda bullu etip gördüğünü mene eşteme okten bilýän olmagy mümkin. Ya ýalňyş ýanam bolsa böýdüler, düzedürler. Yok ýalňyşaňyza tapara. O taýda ýolbaşyň çagaty gulluk eden hiç ýerde. Ondan bu dünyanın adabyny bir çekmeli. O eşiretinin başka bir yeri görmeli bolýar da. Şunu ne deputatlaryň bir eksi bolan nokta KGB'şlikiň eksi bolmasaýala. Şulon birinji otur şu eşiretin dünýäň eşiretini görýänler çağalary gitmeli. Sebäbi şolary öz nemetini goramalylar. Ýöne budatlar pertine. Men neme diýen ýerim gözüme haklyşan ýeri şo taýda. Onun ikinci mesele men pikirimçe biz bir tarihi vakumun içinde yetiştik de Almurat. Ne kadim tarihimizi bilýär, ne bäri annak tarihimizi bilýär. Geçen tarihimden bilem yok da ne biz yurdu terk eden bize 30 yıl bolýan. Şo döwrüň tarihim yok da. On yokluğun sebäbin belli zatlar ýöne oňa ünsürýän türkmene mene entek sataşamak da. Ne biz türkü dünýäniň içinde Türkmen adyny ulanman ne Osman tarihini aýdyp bolýar, demedip bolýar. Ne İran'ın kıyını, fotoğrafların kıyını, şu Merkez Adiyan tarihini, Türkmen sözünü ulanman, ankat beyan edip olan nokta. Bir olan atası babası değerli elbette, yönü Türk milletinin bir parçası, onunla da benimle kendi yurt gezimde, şulon köpüsünde, yani büyük bir üniversitet bağı olsa, şolun her birinden Türkolojik fakültet vardır, Türkologi. Orsiyette misal için Vastakaviyedin edip akademide vardır, enstitüde vardır. O dilimde öğrenýärler, tarihimde öğrenýärler, medeniyetimde öğrenýärler, başkaları öğrenýärler. Ýöne bizde şu fakülteden yoktur. O arada gurrunum edilýänlerdir. Da bir wagtlar tarihçiler bolan ýöne bulara klişe ýelmeninde panturkis diýär, basmaçy diýär, ýene şolar ýaly klişe, soňky klişelerde has beletsin nomenklatura diýerler. Doğru. Bir klişeni dakıp bilseler, onan bir örüte diýerler de bu algı operasyýa da şu wagt nemede, yani siýasatyn ullanýan nemeleri. Bizim şu yol başçılarımız var. Bunun dine aşağı boş değil, aşağı çüyrük, altı çüyrük. Yani boşluğu akıl bilim bilenen doldurup bolýar da. Yani onu metmediler. Bunu ne Türkmençe düşünür ýalak. Bir şu nemen bir kahraman vardır. Oyuncuk Musayip diýme, oyuncuk Musayip diýme. Oncuk Musayip. O diyalog şodur, onu men obrazyny aýdýanna. Şo boşluğu şu wagt Oncuk Musayip bilen doldurup da. Oňla demesin portretini türkmenler gowulýandyr, türkmenlerlerin ýöwrenirler, bir sanap çykyşyny dinleseler. Şu bizim prezidentlerimiz
şu Oncuk Musaýewiň epohasynyň prezidentleri de bulan wagtlar ýeteri der ýöne. Şo näme galmalylar. Bizim bagtymyzdan ulan ikisiniň hem 6 çüýürük çykdy da. O biri maşgala terbiýetini görmedik. O diplomda ýetişen. Soň bu işi partiyni şkola diýämi ýene şolar ýaly näme bilen terbiýelenen kommunistligam bir çyndyr öýdüp duramok. Şoňa onan kommunist bolandyra bödemok, ýöne karierist bolmagy mümkin. Ol bilemok bagtymyz ne bagt bu ikincisiň hem bir türme sakçysyň ogly. O bagtyny işlenme şeylerek bolmaly. Bagty işlen millet yani boşudurmak için näýdýänler. Ne opşy ýagdaýymyz şolar ýaly galbyrat. Ýöne şu KGB'si MNB'si atlaryny ýetgedýärler bolýan ýöne şu maksat därligini bilýän, kenen bilýänsiň. O CIA därliginden bilýär. O ýanky Şwedlen Sepos därligine o da görünüp dur. KGB därligine görünüp dur. Ýöne soňkusynyň bir galynysy şolar ýanky öz sekret dokumentlerini çykarýan çağlar şo taýda bir güýmenendirler. Ýene de bir sanak nemedi 4-5 tane agentini gömüp goýup gidendirler. Bizde o edaran içi boş gıynan tağam on suğutnamasy ne prezidentlerinin kimi işleyenlerini bilýänlerdir. Ýöne prezidenti işleyenlerini bilýärler. Ýöne prezidentin kimi işleýänini bilýänlerdir. Ýa-da daşary işler bilýärlerni kimi işleýänlerini. Ýöne ikisini hem türkmeni işlemeýäni görünüp durandakda. Biz şu taýdan oturup tiýne onu bilýän bolsak, olar hadam büýüklerek bilmeliler. Ne ýagdaýymyz şeylerek, olar ýaly gurama ýokdur. Onu halkyň gazanan pulundan büdjetden saklap görmegi de hiç gerek geldir. Içki düşman daşından has bulunur. Şonu seljerip bilmeýän döwlet howpsuzlyk diýmek men pikirimçe ýalňyş. Bilmedim böyle. Bu döwürler diňe fasady işleýärdi. Yani fasady var. Belki de owadan jaýlary vardır. Yani pawonlary vardır, ýyllygy vardır. Men özüm KGB'çan däl, kendimedem okdum amolun ýöne men şuloň arasynda ulollumda ne oradaga vardır. O Sapar Feýidow bilen Oraz bir lesniçin plaşatkada 4-nji etažda karşymyzda Sapar Feýidow Orazam bu artyndaky jaýda. Men bärde düşünür başla men bärde dinleýiji görüjilere düşünüş bereň. Ol Sapar Feýidow diýilýäni şol SSR ýykylandan soň ilkinji KGB ýol başçylarynyň bolanynyň biri. Ýalňyşmasam onuň 96-njy ýyl aýraýdylar öýdi. O şeýlere onuň Akmurat Kabulow var. Men olardan Terhak başçylaryny başlady. Olardan bir 8-9-10 ýaş kiçi şolaň ýanky şo döwürlerde ýeteri ýetmezlerdi. Ýanky sportiwny brijeleri vardy, bilýän? Köni zaman sallanıp durar. Onuň oradyň ýanyna gäte mihmançylyga barýarlar o. Bular olara barýarlar, kuşta oýnýarlar. Benim ýaş oglan hemme nutýadym galbyrat.
O adamçılıkları gowy sapardaýda gowy oglanlar. Ben şu aslının nirdendiğini bilemok, golün ýöne kän bir iýlen çalanny men sataşmadım kän, şu gelip gidýän ýokdy da men arka tarapyny bilemok. Brada millet bular emme jeti bir ýaşdaş bilet tirkeşip demedýän oglanlar. Men şu KGB'ň içinde ýanky ay doglan günlerine diýerler ýene şolar ýalak ölüm toy ýas bolýar, toy bolýar, şoňa gatnaşýarlar. Gurrunlaryny kändiň diýenler. Çağalymdan, ýaşlygymyzdan biz bulary bir ýas aptyram ödemde oktuk. Bir korkmaly, ürkmeli ödemde oktuk. Nemelerimiz ýalak. Angry annak padeze Dangatar Köpekov oň jaý wady. Ýene bir padede angry anna Balşowel işden aýrylandan şo jaý durşuna KGB'ň jaýda. Ýanky Türk'ün arka ýüzündäki 4 etaş jaý bolmaly. O köçeniň adydan bilýärdim, ol şu wagt ýadyma düşenokda. Bular profesional yetiştirilen oglanlar orad soň Owgaňstana gitdi. Şo taýda 9 ýyl boldy da. Ýanky bu nemeler başlamadan 3 ýyl wayen ataşe boldy, soň pasorsdan birinji sekretarmy şolar ýalak Kryşa bilen o Moskwa degişli orada elimde ama Moskwa degişli Türkmenistan'a hiç degişli yeri bolmadı hiç vatam. Ben şoň gurrunlarından şu Owgaňstanyň ýanky şu uruşyň başlamadyndan öň ýagdaýyny gurrun berýärdi. Gatty gowy ýanky howatam, adamlaram, medeniýetem Ýahmetkeş bir gaty palajitini odular watlar oradan. Ýöne aşyk bolar ýalak diýip çeýip gurrun berýärdi. Şo uruşdan öňkü nemelerini. Şo ýöne biziň şol regionymyz gaty uly tiýatr oýunçylarynyň oyun plaşatkasy bolmaly. Biziň diktatorlarym şol uly oýunyň kijijek gurjaklary şu wagt netije çykarýarlar. Bu giriş biledi wadan çykyş biledi ýok. Şertde şolary getirýärler-de, ýani döwletiň başyna. Şo uly oýunçylar bolýar diýmese şolar prezidentim bolar ýalak nemeleri ýok. Hiç göreşde, hiç çekişikde ya nemede alıp bilecek nemeler yok da. Onu görünüp durunda hatta. Teredemin nüremeli yönü. Aşağı çüyrüktü yönü yankı autobiyografiyatını tereden dedi görünüp durunda. Nemede bulardan vatançılık ya da yankı milli duyguyu olur ýalaklar hantama bolup görmän. Diňe bir boş umyt bolmaly. Olur ýalak adamyny otay getirmeýärler. Ýöne bir edilmedik zat şu edilmese de hiç bolmajagyny ben gözüm ýetýär bilemok siz bunu ýakynrak adam bolup düşünýän bolmagyňyz mümkin bolýan. Biz şu KGB'ni illüstrasiýa etmän İdil döwlet gurup bilmeýär. Gurdurmadylar bizi. Şu esasy iň uly esasy mesele biziň howpsuzlygymyz üçin gerek meselede. Şu wagt KGB'ň içine seretseň KGB diýen emen, bir diýen näme diýe atlaryny men edemok. Men kän
Türkmenistan bilen gyzyklanamok Halmurat. Onda da ýöne toğra berýän men bilýänmi senden esirgemok da. Yo, sağ ol ýaşyl, ol gaty wajyp zatlar sizin pikiriňiz bilmek, halka ýetirmek dep. Bizim nesilimizdäki adamlaryň çykyş edýäni ýok. Bir halk bilen yüzbeýüz oturup şo gürleşýäni ýok. Men şoň üçin aýdýan, nesilleriň arasyna gatnaşyp getirildi diýip, ol hökümetiň ýöneýeti salan oýuny halkymyzyň başyna. Ýöne şu nädip, näil görnüşde dikeltmeli, nädip şu gurrunlaryň üstü bilen bir halk bilen gatnaşygymyzy dikeltmek gerek diýip düşünýän. Onun üçin sizin her bir aýdanyňyz aýdýan zadyň getirýän misallaryňyz, öz pikiriňiz ýaş nesiliň olara misalalarlyk ýa bir tejribalarlyk iş boljak. Şu wagt indi kabaň oňa bular ýalak at berip ýörmelem däl şol edaran ýapanda da hiç zat bolady ýok. Hiç zat. Men öz pikirime aýdýanna gaýtam gowur. Bir topar adam rahat diýişlerde. Gorkuzy diýişler. Gorkuzy diýişler adamym netijeli işler. Düşünýäňde? Hak görün. Hak görün. Adam gorkup netijeli işlemez. Ol dünýäň hemme ýerine de şonu alakdyr ýa-ki Türkmenistanda däldir. Bu fasatlar, bu görkezüş, ýa-ki nemeler, spektakllar, ýa-ki owadan durmuş. Şoň özüne aýmasa başga mene ondan ýa adam wadyr ödümek. Özlerim ýa-ki ispalnitilleri wadyr aşagynda şonu gurnýan rejissörleri wadyr, nemeleri wadyr. Şolara çenli. Ýöne öwrenşipdirler. Ýalanyň utançlygyny bilen okdur. Men kätip gynançly bolan gülkün tutýarda, Almurat. Doğru. Zani ananyň bir gülküsi bor diýe, sizin kim şol bolýar? Tapara. Näme de bolsa watanyň Halmurat, seni näýlek güne tarsalarym watan bolýar-da. Ondan isletleme bir ýerlerde gyzyklanýar. Ýa-ki ulu oýunçuluň siýasaty aýlgançdyr. Sen belki de eşitýän nälsin, bizim ilki birinji ýa-ki uşak nemelerimiz wadyr. Yetişen adamlar wadyr. Tarihçiler wadyr. Ne olara paçka panturkis diýip sürgün edilen haýty, atylan basylan haýty, gatkendir. 30-njy ýyllarda. Yok, o däl 30 däldir Halmurat. 40, 45, 50, 60 şu töwereklerdir. 60. Men 4-5 sanana ýa-ki şu perestroika goloy watada dönenlerini bilýänler. Bir ýaşyl wady tarihçi Rahman ağa diýdi. Men 2 ýyl ünlü kakamy urunwerdi. 2 ýyl ünlü. Ondan men çay gap pödüre diýen bolun ýok oglum diýdi, men suw içýänlip suw içýärdi ýaky. Kellesi takyr, bilmedim, Täjikistanda mı ya Karagalpaklarda mı, şo taýlarda bolanlar. Şu demän gurrun berýärdi, şu am derýän köne demesi bar. Akmy. Şonu ayağım bilen ädim gezdim diýetdi ýa ýaş.
şu nemeler döwürlerinde tarihçi soňra bir ýaşyl wady familiýasyny tap o gelip nemede de işledi üniversitede Kösäy Mäti Kösäy bolmaly. Mäti Kösäy. O buloň nemelere böre ýa-ni ideologiýa gawat gelýänlerdir-de gorkutatdy desany üçün giden adamam kenne. Ýöne bu desan ýa-ni epos şonu ýöwredýän nemeler üçin. Bu zatlar ýa-ni uloýnyň nemeleri türkmeniň eli bilen edýärler. Ýa-ni uloýun çeýli oýnanýar-da. Buňa düşünmek üçin Halmurat biz ilmi, bilimi güýçlendirmämiz şert bolýar. Hökmanam däller şert. Ýa-ni paýta ýygdyryp adamlary ilmsiz, bilimsiz, hünärsiz goýmak edilip bilinjek iň uly jenaýat da şu halka. Döwletiň howpsuzlygyny goraýan bir gurama bar bolsa, ilki şunu dil almalylar. Şu döwletiň howpsuzlygy şu zatlaryň hemme. Şonu bilmeýän, görmeýän, howpsuzlygyň nämedigini düşünmeýän gurama näme at goýuňda gelşen o Almurat. Hak gurrun ýaşyl. Ha? Hak gurrun. Men arada pasaportlar var arada gurrun verdim-de. Şulan Türkmenistan işleyen yok. Entek KGB'nın içindekiler var şu an hemen bank içindeki. Jotayda näçe pasaportu var olsa da şerif pasaport bolar. Birde ikide şolan nemeler vardır. Şoň içinde onuň döwletiň ýokary kadamalaryna. Bulan döreden şerti hemmejesi ýa-ni ertir bir ýerik bir toplandan kaçma nemeler var-da. Başgaça da ne gördüm olanda da şey etmediler. Başka ýagdaý ýok da. Onuň soňunyň nähile gutorýanyny ne günne demonstrasiýa bolýar. Ýagdaý şeýlerek Halmurat ine biziň milli howpsuzlyk diýen bolun olar ýalak edara ýokdur. Yok, nähile bolsa sapara başlan sözüňiz bölýän boly. Nähile bolsa şu SSR dargajak wagty ýa dargan wagty birinji ikinji ýyllaryna Türkmenistanyň KGB'si nähile bolsa döwletimiziň howpsuzlygyny öpçün edýärdi. Oy olar bizi kowalasalar oppozisiýa hökmüne ýyzarlasalar ýa ýysyrgansalar olam döwletiň bir howpsuzlygynyň meselesi olar rejime morammarlar bir tarapdan. Ýöne döwletim goralýady. Ýöne soňraky döwür bilmedim näçinji ýyldan başdan ýöne ählisi diňe şol prezidenti şoň töweregini şoň tohumtyjyny goramak bilen meşgul. Başga bilen aladasy ýok. Siz aýdyp oturýarsyňyz men dolu radylaşýan. Bular ne döwlet diýen düşünje bar bularda, ne döwletiň bir haýsy niresini tuğdagy nä derejede goramaly bular aladasy ýok, absolut. Konstitusiýa bilen hem işi ýok bular. Kanun kada bilen hem işi ýok. Diňe şol urup ýenişmek, ýydarlamak, şo rejime hyzmat etmek. Özlerim gidip ýaty. Owadan nepäňden ýarsy şol emme ýa-ni KGB, prokuraturan ýa aýdaly harbylar ýokary generalitetini dolduruldy. Olaram Halmurat ne şolary janly goýan nädirler. O tak baran soňum ýok bolýandyr. Sebäbi gatken informasiýa bilýän bolmalylar. Olaryň aýrylýanyň esasy sebäbi şo informasiýalary ýeterinden kän bilen soň ayırmalılar. Soňky KGB-şilik Saparteyitler soňkusy. Aha. Men Türkmenistandan çykmazyň bir uniýony meni gözläp
öýe ettir, adam iýerdir de kakamyň ýanyna. Gerek gürleşjek diýip. Şo aýrylan günümizin ertesi. Wezipeden aýrylan günüňde. O wezipeden aýrylan günümüň ertesi. Wezipeden aýrylan günüm akşam giýje sagat 8-9 öýde garanky gatlaşyp barýardy. Paýwy öýe geldi. 200 adam da var. Ähli ministerswany arkadan gelipdirler de. Şu garada men garada turýardym şu wagt. O giýje ondan köçelerde maşinlaryny goýar ýalak ýeri ýok. Men şu aýrylan sagadymda ýanky kabinetten şahsy rahatlama alyp öýe gitdim de. Hiç kime sag bolam diýmedim, zadym diýmedim, böyle sekretarşa haýyş etdim, şolar ýygnap demetdi. Hoca bilen iýer, hoca diýip şofurumdy bar. Onuň paýwy geldi, onuň bir kana goýun öldürmeli boldy, bir topar adam. Onuň daňdany çenli, o paýwy götürüş sorady. Men gaty mert gördüm. Tapar gaty öýköläpsiň diýdi. Hiç kim bilen hoşlaşman diýdi, gapyny gaýdypsyn. Ne demetmäle geldik diýip ondan halallaşdyk. Ondan şu ertesi çağıranyna bardym men sagat 5'lere. Akşam arady. O gapylarda ýam taýyn demetmeli meni ýygnamaly kendilerinde. Biziň soňky eme alan maglumatlarymyza görä. Onuň kabinetine sallar, o salamlaşdyk, nemetdik. Görüşmänimiz onun wäkil bolmaly. Çağa kan görýärdi, ýaş kan demek. Kän gürläbem bilen ok, arkasynda Niýazyň portreti bar. Onuň bir zat düşündirjek bolanyny gözüň şey diýe. Soňa gorka diýe. Onuň sora berdi. Ýani toý edipsiň işden aýrylanyňa diýip. Ýamçy onuň prezidente görkezörün diýipsiň diýe şey diýip. Şunlar deme soralar. Men toý aýdamok bolanyny diýdim. Adamlar geldiler. Senem gelden saňa da gapa çykdy. Kim gelende men birine çağırıp getirmedim, öýler geldiler. Onuň prezidente de diýdim, o ada ýadymda da düşmedi diýdim. Düşer ýalagym däl diýdim. Gepimiz gurulmaz başga temalardy. Oňa da diýdim, öýdi görkezämedi, öýdüne diýdim, bizden görkezjek zat ýok, men kendir gynanyp ondurmok. Onuň nawotka berdi, o 7-8 ýyllidi, 30'ga çykmandyň diýdi. Näme diýdi, 30'ga gidersiň diýdi. Şeylere ähende gurrun etdi. O 30'ga çykamok diýdim. Bir kaýdyn jaldyna kem bolmaz zat diýdim. Ýerek gidersiň diýdi. Onuň öýdem jogap berdi, Türkiýe gidersiň diýdi. Doğru. Ondan başka da böyle küçük gurrunlar vardı. Onu her saparam neme diýdi. Gözün şey diýdi. Yani portrede. Ýam nemesi taýyn bolmaly. O da ýam kontrol ýerinden çekinýän bolmaly. Onuň öýe geldim, kakam köňe beşlikde bol, gadimy. Oğlum Köpü diýdi. gören ýaşaly. Oğlum diýdi, sen diýdi, men diýdi, aklyja öýrýädim onu diýdi, entägem diýdi, gaty gök diýdi, ham diýdi. Bular ýalak diýdi, demeden soň diýdi, öýe gelmän gön samolyota uçukdy bilýändir diýdi.
Sovet Soýuzy ýykyldy diýäs bolun bu entäkler ýykyljaga da menden ok. Elbet bolmasa gowy bolmaga da käbir ýagdaýlar ýok. Beýem gaty görünýär. Şu wagt diýdi aeroportda gitdi. Mirak samolyot bar orada diýdi uçdan gitdi. Hey ýaşar. Bilýän ekeni boljak zatlary. Ýolar ýanky ömür şu nemäň aşagynda ulanyň adamlar bilen nemelerini gurulşuna çenli bilýär. Öz ýetişdiren intikaga beşnik. Oňa sessiz general ýerdi. Neme hakam degişen ol. Bir de daýdym o. Onun dağdan tagat dörtlerde mi, beşlerde mi samolyot uçan eken. Deputatlıktan uçup gittim. Son onun bir aydan son izme dolanacak da men. Yani izimde berden hem olyandan havarım yok men. Onun yok oğlum dedi gelme dedi. Şu taydanım ağrıyık gidip bilen oradan ağırrak gittiydi. Ay bağsağı. Neydi bu zatlar dedi oğlum bilen ok dedi. Bular dedi onu da ben gaýtmakçydym bolun ýöne soň oňa muňa jaňa soradyk demetdik ay diýdi näme garalama kampaniýasy mewjurýat diýdiler. Mewjurýat. O näme diýenler men eşitmedim demetmedim bolun ýöne kelip çykyp gaýtdyk. Soň 96-njy ýyl may, aprel aylarında Paybigelliň bir oglu wady. Menem tanýan käte gelýär de neme. O oglundy awalya düşüp ölüpdir. Wahy neresi? Onun men şoň ýadyna geldim. Türkiýede. Taşkent uçtuk. Taşkent'ten Ürügenç'ten yani parta çoğulanlar karşıladılar. Son şu iyice Sadullah Ağa'nın mihmanı oldum. Yani Nemesi var da mihman kabul ediyen yürütü yer var. Şu taýgyn bir küz adama üçti. O içinde orta olundur, madi kagaban olundur. Sadullah adamları. O köp käbirlerine tanýadım ben görünýär de. Hiç rahat olmadık gelip toz ayçıp arağın çerağını içip ertesi Aşgabat'a maşinli Aşgabat'a geldik. Paybigelliň öýüne bardyk. Ay Paybigelli gaty demedipdir, ejizläpdir. Yani oğlu gitsem bağ bolun ýöne maňa daşaryk çykaryp tapar diýdi, näme üçin geldin diýdi. Bolur ýalak dälidi, sen diýdi, ot bilen oýun edýän diýdi, şu öňküň ýalak diýdi, ýitgenmäsiň. Diýdi, bor ýalak dälidi, bolur ýalak dälidi. Onuň menen bağışla diýip bir gözüni ýaşaýlady. Gitdi diýdi. Şuňlyk diýdi. Onuň daňdan
Yine de maşinli. Daha şovda gittik. Yollar yankı bokurduğun yanında çölün içinde çay içtik. O köyüne çopunçuluk dövürüm diye atlap. Şu baramda ben köp nemelere vardım. Yankı Ağaltın ateline bir beliyeli bir iş adamı vardı. Şu bilen duşuştuk. Kıvadan 5-6 adam gelip talanmıştı men bilen. Taparbaşı için aydı. Kovumsun var. Geçip gittiler hiç yönü. Hopşu salam. Şeyle. Onun käbir işgärlerimiz vardı, yollaşlarımız vardı. Görüşmäle korktular. Menem olong üstüne gidip durmadım. Ya käbiri gözüm ağrıya dik bahaneden vanna atlarına ayda oturmayın. Bir tane konspirativni zayacağızlarına duruştuk. Gönlem etmeyle neme olmantı. Şeylerek. Onun Türkiye vardı molneyen men gözler görler men şu tayda tanışılışlem var bir tane şu yani ben işgärleri bilen tanış meeting olur men bir eşlip sen o dostum gelmedi idine o yani çık gidipdir o deyip şolor yala burun edip birlerde o şolora çeni bilýär de ýa-da ýaýla ütgän. Şoň üçin ýani bulong içinde tırtaklar ýalak däldir. Başga ýurduňam şolar ýalak sessiz guramlar kän. Olar bizinkiden 5-50 kelle ýokardy. Ana şondan ýürekleri ýarlan bolmaly. Onun sapar heýdem şondan dogaýardylar da. 3-4 ay geçen soň. Onun Onu aýryp şeýle goýdular mı ýa türme basdylar Sapar Seyit? İlki ayırdılar. Bilmedim o yemesini men kän bir takip edemok, ýydarlamok. Men nemem bular ýöne ýanky Türkiýe hat ýazyp ýanky bu ullokan ogry näme diýip ýanky ýydyna ekstradisiýa isläp başladylar da. Ana ben etasi nemem belki ýalňyşym belki nemem ýanky ýatan ýylanyň üstüne bassynmy, itin guyruğuna bassynmy şeylere. O delillerem ýalňyş çykdy, datalary tapada dedi nokta. Birinciden ýanky işgärleriň ogşokluğu da ýani ben hiç wagt paýta satan adam däller, ýöne paýtaçy bolsam paýty satýan ýerden ben bir nemem ýok da. Ben onu ýöne olar edýärler, neme diýerler, men kontrol eden hemme zat edýän onu ýöne paýta satýan adam däller men. Ben ol paýta satýan ýörüýte zam ministr bar. O tarif täget birat. O ne paýta satypdyrlar, pulu gelmändir diýdiler. O bir Eýranly diýen adyny tutýarlar. Ýa-me kelte diýen ýalak. Men ömrümde gören adamym däller. Ne 90-njy ýyldan bäri ne gözlenip ýozat diýip ýazdylar da. Onuň süýt bolanyny ben pasportym görkezimde diplomatik pasport. Ne 94-njy ýylyň 29-njy iýulyna çenli menne döwlet işinde. İşläp ýören adam tutjak bolsalar ýanlaryndan 93 bilen 94-üň 1,5 ýyl tapawdy var da. Şeylere akdem edip onun o Türklerin gowy deme şu diýinçilere neme diýerler onu şu wat döwlet çalışdy da. Ýanky Erbakan diýip neme geldi şu diýinçi Refah partiýasyny.
o öňküler bilen gürleşen ekenler bular. Ben türme salanlar öňündäki hökümet men çıkaranam ýydynak hökümetde. 6 aýyň içinde şol ýalyp perturbatsiýa bollo taýdady. O soň Şevket Kazanlyp adalet ministrleri vardy. Kabinetine çağırıp ötünç soradı. O halkyma adından ötünç soraýardy. Mertada mıkın? O maňa bir gizjek Kur'an var şonu hediýe etdi. Bir kitagatdagy içini dökdi, görüli. Menem 10 ay ýatdym diýdi. Edilsen kýalak diýdi. Ýani kol oýunlar perwarod edenler. O nemeden ekenlerde. Bu da atları hem meclisin düşünýäsi bolýan neydi? Ýani aňyrsynda ors var, öýkelesek o tarafa ýykyljak, açyk kuçuk etmedek boljak gel, bu atlar döwletde adam siňek ýalakdyr, o döwlet bähbitler nemedenler. Sen arkaýyn ol hiç erik beretleri ýok, nemetleri ýok. Sen 6 aýdan soň bir günem saklap bilemdok, soň çykarmaly göwermeli bol. Bizim KGB-şniklerimiz şolar ýalak, ýöne aralygyna adam iýberýärdiler de. Ýanymda, öňkü tanışlardan, köne tanışlardan. Oň demesem, ýanky Nazarov kuratorlary. Meni izarlap beren Moskwa. O seni izarlap beren. Biri demelerinin agentlerinin biri bilen duşumda orad benim gideyin idi yarın bilen idi. Sen diyor onu gurlemen hovu hadiden otur biz on bilyat onu çıkardık derro. Yoğan şu belk çarif. O Moskva'da neme var. Yoğun çalarak bilyat ne diyor. Onun ay restoranına gurleştik nemettik. Ulu gurrumlar ediyede yani kapturvolar eyle, kapturvolar beyle. Onun nälik can dedim burada. Ben dedim ul ticaret bilen dedim hiç demem yok dedim. Bir de dedim küçük ticaret barada gurrun etsen dedim dinlep biler dedim. Ul turvolar bilen nemeler bilen dedim bizim işimiz yok hiç deme. Onun bir kısaattan soň oraz gün doğru verdi. Kuratörün kim deyip de. O da eline stakanını açırdı. O Nazarov dedi. Nazarov'a bar ait dedi. Biz dedi devlet nemesi bilen meşgul olup gör. O şey deyden aydaydı. O görülen şeydik maskara olup görüm jürüm oldu soňunda. Agentlerim şolary alarak ne bilim KGB bolşy ýa-ni beýleklerim var ben şu adam käsi bilen neme diýen ahbap dost o kendir sert demedem okunuyor bildirýän zatlarda bu zatlar beýle neme zatlar işleşip görürüm kän demek göründürüm kän bolun Taparaga. Ya şol bärde ýene bir sorag bar, sebäp wagtymyzda ýene bir sagada golaýlap barýardy. Bir gysgaça jogap beräýsen. Maňa öz ýememde sahypamda bir türkmen ýigidimiz ýazypdyr. Ýaşuly bir dollarly ýagdaý nähil bolýa hökümet muny hemme ýerde ýapdy, satdyryna, kartalarda goýup bolanak, çykaryp bolanak, alyp bolanak. Näme oýun haçan düzeler diýen sorag beripdir maňa. Men iqtisadiyatçı däl bir aýdaly men bir bankyň işgäride, bank sistemasyny bir işlep gören adam däl. Ýöne bir bilýänim şol Niýazyň döwrüne ýadyňyza düşýär siziň şol manady türkmen manadan çykaryny 2 manat $1 diýip narh kesipdi da ilkinji. Soň ol bir ýa-ni $1 23.000 manada çelli baryp ýetdi. On kimin yarım mesela matladı. Bu onkin resmi kursu 3,5 manat
Döwlet bankyn öz döwlet narhy emma Garabazarda şu gün ýalňyşmasam $19, 19 manat $1 bahasy. Şuna näme bir ykdysadyçy hökmüne bir zatlar aýdyp biljek, näme oýny, näme üçin beýdilýär ýa bilen halky taýlamaň bir görnüşmi ýa ýene-de soň düzelermi ýa düzelmezmi? Bir ykdysady dünýäde kriz bilen baglanşyk. Halmurat, bu ýörüte uruly tema. Bunu ýöne gysgaja men düşünür ýalak aýdyp beren, ýanky hökümetiň gatnaşmaly bir ýeri bardyr. Ben düğün atlarına da geçtim onu bankı. Hemen hazinani ağlamadım da. Bank bilen hazina hükümetten ayrıdır. Yani hazinatı öz cüzü olsa, o bankam dilinden nemedi kurs oyan olsa, ola birinciden ola hiç vatan olmuyor. Yani konvertasyon edilmek mümkün değil. Son pulliyle de adım mantı vardır, pul kağıdır. Pulu dine dolanşık. Son dolanşıkın tiyirliği üpçün edip bile, yani bayların nemedinden kursunum hem medadınım. Yani granitlerini yapıp, erkin ticarete neme yol vermeyen, pulun akışını, nemesini, aylanışını, dolanışını tiyirleştiriyorum yani. Onu bilmek için ne pulun gelişini öğrenmek gerek de. Bir neme vardır? John Law diye. İnternete girip demesen de Orçça periodum var. Şunu oku. Pulun ne emediğini. Pul kağıdır. İşlemedi. Çalışmadı. O da erkin çalışmasa yemediyenlerdir. Bolyenlerdir. Sen bir özüm avtoritar neme olacak, yine de o pulun neme edecek. O da atlar disamisti mi atlar. Onun için vatandaşlar katı arkayın olsun. Son için yani Türkmen vazifeli adamın köpsü düşünenler doğrular vasiyandırlar. Manat berden para danmadılar. Yani bulun nemesi devletin içinde de saklayanlarlar, daşına çıkarayanlarlar. Ben pulluca oğlunları görüyen. Yani Türkiye varamda şulan köpsünden milyen, onunla cayalıp, bizim edip bilen de atlarını verler. O şeylere, yine de kâyan pul çıkar Halmurat. O taydan 20 milyar, 23 milyar dolar olur yalak ne bekan. Olur yalak yağdayda hiç tat olmaz. Kağıdır. Sapar ağa, bolmasa şu barada şu pul sistemasi barada alış çalış barada ýörüte gepleşip geçirýärdik. Sebäpsiz ykdysadyýetçi şol sana makro ykdysadiyetden baş çykarýan bir döwletiň muratlary spesialisti da siz üçin ýurdun içinde beýle spesialist bar ya ýok men biljek. Badırlar düşünýän adamlar badyr bolýany biz ýöne internet olur bulur ýalak gurrundan bunu boş ýöne gurlap oturup yok bilmez vatandaşlar siyasi sistemi ütkömese bu da atlan gurrun etmek ýöne boş gurrun eden ýalaktır. Ne ilki siyasi sistemi ütkömeli. Şol ütkömese galan gurrunlar ýöne biz ýanky balyk barada gurrun edeli peýdalylar. Yani kuşlar barada, itler barada, atlar barada, yani medeniyetimiz barada, tarihimiz barada gurrun edeli. O demek elinde yankı ilk bilak şunu ütkömeli, siyasi sistemi ütkömeli. Son onun galan atlar barada gurrun sonunu deger. Onun verdi bu da atları bilen de bilmeyen de sisteman şu olsa hiç bolmalı at yok da. Türkmenin gürlemeli, nemetmeli, yani akıllarının, fikirlerinin konsantrasyon edilmeli yeri. Dine
siyasi sistemanın üýtgemesi. Şu üýtgetmän başga da adam gurrunge diýen adamlara şu sistemany legallaştırmak diýip düşünse bor. Şunu kritikawa edýänem, sen legallaşdyrýan da, ýani birlat bar ýala demedýän. Yamanlaňda da, kemçilik aýdanda da. Bu duruşu bilen kemçilik, ol bolmadlygy mümkin näle kemçilik. Şu siyasi sistemany üýtgetmän hiç var. Galan dağıtılanlar hemme boş yani takırdı lakırdı. Yok halkı tayinlamalı o başka mesele. Bu dağıtlar düşündürmeli, nemetmeli. Yani şu sistemi üytgemesi hiç var. Hiç var üytgeme mümkün değil. Doğru. Bu fasatlarına, zatlarına ağırlanman fasattır. Kallırsam götürün ya diyen yala. Şunlarla eğilseler görüntü, yani televizörlerine zaten bana vatan programması seyretip nesihat verdim de seyrettim. Seyredenme de puşman oldum. Hem medat yasam ba, neme maniken, öyle maniken. O yani halkın nadan edip saklayan ne şu atlara buradan ansın deyip nadan edip saklayalar da. Hak görün yaş. Onun näme şuwullukça söhbetdeşligimizi tamamlasak da para bir çenmarly soňra yüklemegem gerek tabi eden söhbetdeşligimizi. Bolya Murat. Ben öyle siyasetçi edemem. Ben siyasetçiler var arada. Ben goňuňa degmejek bolup nemere gaýdýan bolun. Men üçin şular ýanky gadymy bir kär bardyr. Nämediň adyny aýdyp oturmaly. Bilýän habarym bar. Şulardan gowdur. Sebäbi ondan lezzet alarsyň bulardan ýanky kellen keferler, ya çüýredörler, şolary ýalarak. Şoň üçin men siýaset etjek bolmagal Murat. Ha işden. Ýok, siýasetçiler gurrun nedeli nemedeli onu siyaset bilen aram yoktur. Yok. Sapara, men doğru düşünýän sesi maňa düşünjek bolun. Bu ýurtlarda halk aladasy bular ahyrsan şu gurrunlar etmäge getirýär. Bu gurrun edenler bir siýasatçy diýip döşümüz urumda. Şu nähil düzeltmeliýsen, ana sen aýdyp otyryn, siýasy reforma gerekdi. Halk şonu bilen nähil etmeli. Olaçyn sebäbi bir ýigden adyny aýdyp oturmaýyn. Siýasy reforma etmeden bolanok diýdim de. O siyasi reforma diýäniň näme diýip soraýar? Halk buňa düşünmez diýär. Men düşünemok diýär. Onda diýdim siýasatda ne işin bar? Şonu halka düşündirmek gerekdi. O arada gurulamak gerek onda. Şol üçin şumal köpçülik pikir edýär, şumal Gurban Ulyň başga birine çalışdyň ýurt düzeljek gel. Beýle däl, sen 10 Gurban Ulyň çalışdyň boljak gel. Ýani ýaz gitdi ýerine gel, müň ýerine onu ogly geljek, akty geljek, görlek et geljek. Ýöne düzeljek gel. Şo sistema çalışmasa boljak gel. O sistemi de şol hemmesi para peşkeşe boýnagçylyga, ene satyjylyga bir ene şol şowa körlüge ulmy tarapdan ene özüňize maýdy. Yani başta aýtdyk, şuloň bilýärdi bir tarapadyr. Diňe giriş bildi wadan çykyş bildi ýok, ömürlük gelýänem şoň üçindir. Ulan öýdüsdegiler bilen gitjek diýende de gitme mümkinçilik görem ýokdur. Ya Saddam ýalak bolmaly, Kaddafi ýalak bolmaly, ya Niyaz ýalak ölmeli, o zatları bular bilýär. Şoň üçin bulary diňe aýyrmaly, näme güýç bilen aýyrmaly. Başka demesi bu parahat ýolum ýok. İň demokratik ýoly ýakmaly. Yani aýtdym ben. Gallan demetidi iň nemesi. Sebäbi bu bulaşyk keseli ýalak kesel ýanky haýwanlarda Sibirski ýazwa diýip neme bardyr, kesel bardyr.
Hawa Şol yaşıp gelenine nemani yakyalar da hayvanları uyuşur. Domuz bolda domuz, sığır bolda sığır tapawudy ýok. Şol demäni ferman yakyalar. Bu da şolary alaklar halmyrat. Ina gallantlar gaty akylly çözüm tapdyrlar da. Ina yumruk galak döwlet Wowopan 17-njisi dünýede. Gidijek döwlet. Ina şu owadyň beren peýdasy şu. Ne yankı men hemme jemler bir gysgaja aýtmaly bolanda obrudny şeýlere aýdýarlar. Ýakmalyysam ýakyp görmäň entäkler howlukma. Öýde ýerli galyp öňe çykdy. O mümkin ne? Hey ne bileyim. Bolya onu tapara şunu otada gutara koy alkamını oturdun dinlesin netice çıkardın. Tawalın şu beren görüngleriniz için esasanam şol KGB diýileni oň üçin de bir halkyny döwletine elbetde hyzmat eden adamlar bar. Men o aňyrdaky ýurdun için näkiler bilemek. Ana Bar gowlanlar bardy. Halmyrat. Ne? Ana Araz Muhammed agam men öz bilýänim o Allah rahmet etsin. Ol şol ýokdum nähil wezipede diýişlerine de şol ýurtdan çykanyny da ýene halkyma bolsun diýip näçe ýyl hyzmat etdi şol azatlyk radiýasyna şunça düýpli makalalar bilen çykyş edip. Elbetde bar halkyň ol bar pagoryna münasip beren emmi kasamyny gararly lebzi halal. Yok, gaty oğlanlar vardı. Şu 25 noýabrda şo gatnaşdy diýip şolong köpüsini ýanky KGB'li oğlanlar vardı. Awa. Gül ýaly oğlanlar. Hemmejeden tanıyan. Aýwa. Çüýretdiler hemmeden. Ay. Bu bizim halkymyzyň tragediýasy. Ol adamlar bardy gurrun edýänem ýok, bilýänem ýok. Onuň ertesi günem soraýarlar. Hani bu halk diýdi, näme üçin öňe çykanak? Açykçaňana ýere sokuwaty hökümet, sen oğlun ömmetini kanun soramasaň, sen oğlun hakkını soramasaň, onda biz nähil millet bolýar. Bu zatlaryň bardy. Halkym şu zatlary düşünmegi gerekdi. Ilk wastan öňe çykjak oğluny gyzyny ol oda ýaktyryp özümini hani kim bar öňmezde diýipdi. Erti çykan bana ol pürülecekdi. Şoň üçin halk bolup bu zatlara garşy durulmasa, halk hereket etmese boljak iş ýok. Mene şeýle diýip düşünýän tapara. Bolýa onu gurrunňyzy daga çekdirmäli ýa şunu otada gutaral sebäp ýüklemek kynlandy. Sag bolun beren gurrunňyz üçin ýene de gelecekki günlerde dowam etdirer. Adamlar görüňiz üçin sag bolun, siziň ömrüňize saglyk arzu edýäs. Senem sag bol Almurat. Bolýa hoş geldin.